Pelek senin bu döwletli gerdanın biziň sary öwrülmez mi, gelmez mi? Läşin yere sallyň nice merdanyň zemin ansab eylemez mi? Dolmaz mı? Dünya senin bu gezekli gerdişin Kızılgandan kırmız bolupdur diýişiň, geçi gurt dostlugyny meňzär edişiň, gamly şad olmaz mı? Ağlan gülmez mi? Yumruksuz yüzersen, yüpsiz asarsen, oroksuz ororsen, tığsız kesersen, el ayaksız bir biwepa yesersen, yıkan basar durur, qaydyp kalmaz mı? Pelek inanmazlar her näçe söýseň, göwräň ötürüp qanatyň ýaýsaň, ölüm zulmyn adam boynuna goýsaň, korkusundan saralmaz mı? Solmaz mı? Mağtım uluy her seherden savadan, halygy alma bu nalaşdan dogadan. But parazlar buttan alsa muradın, hajatyny hakdan dilen almaz mı?